Çağalamadın düşmanı olduk. Öz çağalamadın geleceğini mahvettik bara. Bak çağlacıklar var ha, hatta onun hala değilliğinde at yangın var ha, hala değillik açsın. Bu çağlacıklara yere rahat yok hala değillik. Sagat mı sagat öyle sistema boyunca biz göz yetirip bilerdik. Ama Türkmenistan'da yine şu daktarının hatavatını sormalı vatandaşlar biz. Biz şu yerde şu kuramamız, zenanlar kuraması bolmağına qaramazdan biz şu canlı yayını açıp şu yere vatandaşlarımızı hat köprek çekelim. TikTok'taki canlı yayınımıza hoş geldiniz. Berde bu Türkmenistan'ın ayal kızlar arkalaşığı kuramamız bu. Öňden hem tanış arkadaşlar, kardeşler bardır. Hemme de şu yerde hoş gördük. Bugünkü canlı yayınımızın esas teması şunki Türkmenistan'da bolup duran biýdüdügünçilikler diýelimi, iqtisadi çökkünlük diýelimi, näme diýsek gelişip dur. Sebäbi Türkmenistan'da bir işsizlik var, ümit yetmezçiligi bar, banklarda pul yetmezçiligi bar, işleyen o sağlığa düpten yok. Biz onu YouTube kanallarımızda da yankı Kurucu Meclis hükmünde, Milli Halas Etiş Kuramamız hükmünde YouTube kanallarımızda kän çıkış edip halkımıza yetirdik bu zatları. Sebäbi biz aytmasak, biz şol halkımızın bir ağrıyan yerini biz gozgamasak başka gozgajak bir kurama bardyram diýip pikir edemdik biz. Şoň üçin biz her şu yerdäki vatandaşlanma yüzlenýän şu Türkmenistanyň içindäki şeýle bir hakykatlar da çykgynsyz bir ýagdaýlar bolup durda. Her kim ýurdun içinden daşaryk gidip bir pul kazanmak kellesinde şo pikirler var her kim. Haýsy vatandaş bolsa bolsun tapawut ýok Türkmenistanyň içinde ýaşaýan hemme vatandaşlarymyzyň kellesine diňe ýurtdaşyna gidip bir pul kazanmaly, öý gurmaly, çağlaryny, maşgalasyny eklemeli diýilen düşünje var. Bu da näme üçin? Şunkun Türkmenistan'da şu Türkmenistan ýurdun başında oturan bir kanun prezident diýese biziň olara bir kanun taýlandy. Biz olar saýlamadyk. Şoň üçin şu bir kanun prezident nire haýsy bir ýurda Ýewropa çyksyn, başga döwletlere çyksyn, hökman aýdy. Biziň ýurdumuz diýe yerasty, yerüstü baýlyklar boýunça 4-nji ýerde durýar diýip onu aýdy hökman halkyna näme şol giden ýerlerine şolady hökman diline getirýär. Ýöne näme üçin onu biziň ýurdumuz yerasty, yerüstü baýlyklar boýunça 4-nji ýerde durýan bolsa, näme üçin biziň ýurtdaşlarymyz ýurtdaşyna gitmeli? Ýurtdaşyndan bir çörek pul gözlemeli diýilen bir sorag var ortada. Şu soragy şuňa YouTube'da biz canlı ýaýyn açyp şu ýurtdaşlarymyz bilen bir arada bolup şol meseleleri orta alıp her kim öz pikirlerini aýtsa diýip şu ýerde siziň bilen bir arada vatandaşlar. Ýene bir gezek hoş geldiňiz. Biz şu ýaýynyň üstü bilen size ýene bir gezek özümiziň begenjimiziň çäginiň ýokdugyny şu ýere gelen ýurtdaşlarymyza başga görüjilere, dinleýijilere ýetirmek isledik. Sebäbi biz siziň bilen bir arada bolup şu meseleleri çözmesek bu Türkmenistan gaty bir çöküşe gidip barýar. Sebäbi ertir biziň çağaçyklarymyz hem şu düşünjede bolmaly. Ýurtdaşyna gidip bir çörek pul gazanmaly diýilen düşünjede bolmaly. Onu etmeli däl vatandaşlar biz. Sebäbi biz öz çağalarymyzyň bilimli, ilimli, saglykly bolup ýetişmek üçin göreş alyp barmaly.
Şoň üçin şu ýere öz pikirleriňizi aýtsaňyz diýip biz şu ýerden ýygnandyk. Ýene Ben söz alabilir miyim? baş üstüne Oğuzhan. Ha, sağ olun. Bu temanı ağladığında şu an herkes yurdun daşına 5 manat pul diktirdi. Yöne yurdun yer astı baylığını değil, kimin kiligini bilemiz okta biz şu an. Kimin malı? Sen öz malını taşlap başka yerde gulçuluk etdiň, değil mi? Bizim şuna aklımız yetmediği derecede bir de şöyle oyaladılar da aklımız yetmediği derecede. Ola ne için? Okulları en sonki seviyeye düşürdüler. Yani, konstitusiyanı halktan gizlediler. Halkı baskı altında takladılar. Sonra da toprağı halkın elinden aldılar. Bunu orta dövrler aldılar. Yine bu dağıtlar olduktan sonra ya okulu kısıtlasan, ılımı kısıtlasan, internet kapatsan bir yurt degradasiya oluyor. Degradasiya olan sonra o yurda atomlu bomba gerek gel. Yine atomlu bomba şu an Türkmenistan'da. Cennet yağlı vatanını taşlap kaytyan ya. Cennet yağlı vatanını taşlap yurdun daşında kulçuluk edip diyorsun. Kulluğun boynuna alan ok. Sen kulsun deyse yok men kul değil diye çağa meklemene çıktın diye. Sen kul. Biz hem ben kul. Sebebi toprak senki değil. Toprak senki olmadığı için sen kul olarsın. Bunun için halk buna düşünmesi gerek. Düşünmeli. Bir toprağı öz elime de almalı. Halk özüne ne diyeyim? Özüne bir saygısı olmalı da. Özüne saygısı olmayan insanın başkasına hiç saygısı olmaz. Samimiyetsiz olur. Sonra da bu zatları millet birbirinden görür. Birbirinden görüyorsun. Kışkırdarlar birbirine. Bizim gelip düşen günümüz şu. Yani bir tarafından böyle de kovam oldu. Halk düşünmesi için. Niyaz teori kavap sakladılar. Yurdun dışına çıkmak boron oldu. Şimdi yurdun dışına çıktı. Halk düşündü. Deneştirip görüyor. Bunlar ne ehli yaşıyor? Rahat gürülüşü biliyorlar. İstediğini diyi biliyorlar. İstediğini iyi biliyorlar. Bizde bunlardan kim yerimiz yok ha. Ne ememiz kim? Hissadımız kim değil. Kanı bir doğrulmamız. Hem için bunlar kovu yaşayabilir, biz kovu yaşayabiliriz. Hem için bunlarda nevit yok da bizden kovu yaşayarlar. Neviti yok, kanı yok. Biz ne için yaşayabiliriz? Bizim ne hakkımız yok mu? Bu sorular çıkıp başlayadı. Halk şuna düşünmesi gerekindi. Sebebi biz öz çağılanmadığın düşmanı olduk. Öz çağılanmadığın geleceğini mahvettik bana. Bak çağacıklar var ha hasta hala değilliğinde ama aç canlı var ha hala değillik açsam. O çağacıklara yere rahat yok hala değillikte var. Bugün Turan'ın günörtan nahar ne der kam deyip en ağır düşüşenem gelin kıyılanmada düşüşeş ol. Öydeki de adı erkek maşkala işe gider. Yine günörtan eden nahar tayırlamala. İşten gelince. Yine en ulu aladası şu öydeki izin alayan ayal maşkaların aladası şu. Ne mi yedirir kamen buna çağa ne mi yedirmeli? Yine şu dağıtları bir dile getirmeli. Ne için biz dünyada 4. yerde baylıkta duruyor da bu baylık kimin baylığı? Bu dağıtları soramalı. Şu bizim halkın var ha, ne için diyen şunu öğrenmemiz gerek. Ne için? Bir sonra beri yaratan elinden paspırdan alacak bulur ya da bilmeyin telefonunu alacak bulur ya da çilim çektin bir çilim alacak bulur. Şuna ne için diyen sonra vermeni öğrenmeli. Ne için alayan? Ne sebepten? Hakkın var mı? Şu da şu sonra vermeni öğrenin günümüz biz azatlığı çıkabiliyoruz. Halk bulup. Şunu öğrenmeli biz. Birinci uçur etmeli adamı dışarı. Ne için? Araştırmanı öğrenmeli. Soramanı öğrenmeli. Bol ya. Ben size geçeyim. Sağ ol Oğuzhan, doğru bellep geçtin. Sebebi Türkmen halkı
bir zady eleştirdi ýa-da türkler eleştirmäni ýa-da analiz etmäni şoňa wagty ýok. Sebäbi näme üçin bir pul gazanmaly, çörek pul tapmaly, başga bir ýurtlara gitmeli. Şon ýa zatlar bilen türkmen halky mankurtlaşdyrylan diýsek hem gaty görmesinna ýurtdaşlamyz. Sebäbi şon ýal derece bolup nemeden pese düşen halkymyzyň aň düşünjesi, bilim, saglyk hemme zat bir ýok diýsen dogry düşünerler türkmen watandaşlary. Bu zatlaram biz dile getirmesek kim dile getirsin? Biz hökman bunu ýurtdaşlarymyz bilen paýlaşmaly. Ayjahan abla bir mutluk. Bunu dile getirmeli ýa-da başlartyk. Dile her kimin borcu bir. Borç ene kasam içýäňä kulluga baranda. Edil şolar ýa sen kasamyň şi. Sen çağaň öňünde borçlusyň. Sen onu dünýäge getirdin. Dünýäge getirdin de köçäm atdın. Sen näme üçin oň gorogyny, eklenjini hemmeden üçin edibilemok. Ben soramaň. Ertir sen çağalan ýurt ütgänden soň ýüzüňe tükürjega. TikTok'tan çıkman, ondan çıkman, bundan çıkman, canlı yayılımlarda gezdiğinde niye yurt barada hiç ile alat etmediniz? Bizim geleceğimiz ne olacak deyip. Bu soramaz mı çağalar? Yine 5 yıldan, yaş 10 yıldan. Ha? Düşüncesi yeten tam bu çağalamadık. Korkak diyerler var ha, korkak. Onlar sonra enesi, ay oğulları, enesini köçerdiniptir, atasını köçerdiniptir deyse hiç ayıp etmen var ha. Hiç ayıp ederlik değildir. Hak ettik biz bunu. Biz millet ol hak ettik bunu. Böyle. Assalamu alaikum vatandaşlar. Hoş geldiniz Parahat kardeş. Muhammed Mugom'un Kardeşim gelipdir. Hoş geldiniz. Ayjahan abla men şu Oğuzhan ağanın sözünün üstüne getirmek isteyen de. Baş üstüne. Oğuzhan ağa şu tayda gatgo gürün edip geçti. Menem üstüne getireyin. Bu sözüm bu meselenin üstünü tamamlayacak yağlı olup geliyor. Indi mesele yurt ve toprak vatan bolan üçün men hökman meni gızıklandır ya. Yani o siyasete koşulma deyilen zat yok. Meni gızıklandır ya. Sebebi yurt menin yurdum, vatan menin vatanım, toprağım menin toprağım. Çağalaram men yurdumun çağaları. Yani bizim bir böleğimiz, yani bizim bir parçamız yurdumuzun çağaları. Siyasete koşulmanın deyilen zat yok. Bu zatlar konu olunca yani men koşulları. Yani bu menin özümün neme anayasal. Yani bu menin hakkım anayasal. Konstitüsyon hakkımdır menin o. Men sesimi çıkarmak, toprağımı, vatanımı hazırki Goşadırna içindeki cinayetçi hükmetten korumak o her bir erkeğin borcu deyip fikir ediyor. Sözümü bitirdim. Sağ olun Ümit. O borcun hakikatten hem başlarsınız ortaya yedim. Hakikatten hem borç. Ol ertir çağalar soracak mı bizden? Fikir etmeseler bugün böyüdüp arkayın oturanay. Ertir yurt ütkedikten sonra bu çağalar oyanır. Benim geçen günlerim nerede siz kaytarıp verecek diyecek o çağalar. Ne horçuluk çekti olur. Depresyona düştü o çağalar. Mankud etti o çağaları. Şu adam yurdun daşına çıkan çıkmadıklan çağalar nerede? Muzurdan onu çöplep böyle yer yalı. Musrayla şıp böyle. Gördünüz mü yurdun daşında çağalan musurda geçip görünüyor. Bizim neyme kemmidi var bizim? Bizim ayağımız kemmi, elimiz kemmi, aklımız kemmi başka yurtlardan. Doğru. Bu her bir Türkmenin borcudur. Öyle var ha, sen çağağın önünde borçlusun. Vatanın önünde de, toprağın önünde de borçlusun. Bunu gök tanrıyımdan var ha, bizden affetmez. Biz hak ettik bunu. Millet bolup hak ettik. Bundan çıkmamız gerek.
Hökbeni surata çıkaymalı. Başka çaremiz yok. Yurt dağap var ya, pıtrap var ya. O çağacıklar ne gülleri yaşap görür. Şu bu torş oluyor ne uçurum. Nereden çağı ödünü söylüyor. Kesilçilikte ne çağı ödünü ölüyor. Her kimin Asya şolar oğusan. Şolar näme sebäpden? yetmedikten öz yal çağlar bilen geyinesi geldi. Ona men atal berilmediği üçün çağa en tonqu derece yetdi. Oğlum özünü asmak, canına katletmek ve dünyadan doya. Görüyor burun del, ikun del, gidiyor TV. 10 yıllık geliyor TV, 30 yıllık geliyor TV zat. Ne geçmemiz gerek. Biz bulan o cennet diyerek, cenneti için bizlere yoktur borç bölüşümüzde var. Cenneti bir de kapadandır Tanrımız. Fikir etmedin namazı okap cennete giderini, sen çağınında borcunu yerine getirmedin. Niye cennete gideceksin ölümde? Soramadın bunu. Yok Tanrı bar olsa cennette sorulyan olsa sorulmaz mı senden? Eden borcunu ne için öz borcunu yerine getirmedin? 2 yıl kulluğunu borcunu yerine getirip gelyen ne için çağın dünyayı indiryen bu borcunu yerine getiren üstüne okuyun. Ne için hakkını sorabilen ok çağın. Näme günäsi var o biz çağacıklan. Bolyas. Sağ ol Oğuzhan. Menem bir adım geçme var illa. Aydahan abla. Başüstüne buyur Leyla hanım. Sesim yaxşı gelem özü. Gelip dur koy. Buyur. Bizani yurtumuzda yağı ilvenitlere joy beremiz, ilvenitlere undi etemiz, mundi etemiz dep yağı ne etmediler. Dokument doğrulatmediler bir yılları. Ne joy bu ne başka zat bu. O dokumentini tanılamak için hem şunca pılı gitti biçaralarını. Pensiya alıp oturganları ba, alıp bilmi yürgenleri ba. Ulanam aytıp geçsеңizle bilgenleriniz bolsa karındaş toğanlarınızda. Kardeş şunday kıyın alıp durgan halk bazır. Halkımız çağaları. En atalarım pılsız, nesiz bolgandan soň çağalarına nişeti banisaga karatjakını bilmeydi. Nişeti pensiyaya çıkaracakını bilmeydi. Pensiyaya çıkmak üçün hem şunçaly banisada yatıp çıkmalı. Banisaga barsaň hem yağı koluna karap durgan aç gözle doktorlar. Şu mayıp bolsadam birinci gruppa mayıp bolsadam şunu üçüncü gruppa dep çıkarıp berediler. Ondadan pelançaly pulunu alıp ani şunday ýagdaýa gelip durupdy hazır halkımız keselçilikten çıkmaýatır. Ine bizene bir koňuşumuz yakında 76-njy ýyl bala neçe yıldan beri içinde kista var eken şu kistanı aldırmak için pılı bolmagan indi yakında şu yarılıp getip içinde yarılıp ölgen yani bala 76-njy ýyl bala garip işi yok pensiya yok. Şu yüzden ne banisaga barıp bilipdi. Ne banisaga barıp bilgen, ne bir näte ölgen, doktora barıp bilgen, hiç bir näet bilmegenden soňa özünü görsetip bilmeýänden soň içinde yarılıp öldü. 76-njy ýyl kişi. Yaş bala da 76-njy ýyl bolsa hali bir ýyl bilme neçe ýaşynda bolady. 50. 50 mi? Ana 50 yaşında. Şimdi 50 yaş ne olur? Sözün üstüne getireyin. Bu netice bu. Bu da attır netice. Biz esası meseleni çözmeli. Mesele yurdu ele almak. Halk bol olmak. Meseleni o neticete gerek gelmek mi de? Mesele yurdu. Daha entek ölecekken böyle bir gidişinde. Bir gidişte entek ölecek adamken açlık gidiyor yurdun içinde. İnsanlar var ya şu gün karnını doyursa var ya bir yerden sadaka var olsa şonu çağırılmasa gider ýagdaýa getirdiler. Çağırılmasa da barmana şonu karnını doyurmana bir yerden bir karnını doyurmak meselesi. Şu duruma getirdiler bizi. Doğru. Biz buna halk bol sesimizi çıkarmalı. Buna düşünmemiz gerek. Oğuzhan şol Leylaň ýaňy aýtyp berşýäli, şo bir çağı bolsa ola Leylaň tanayan çağasy. Oňa beňdeş müňlerçe çağalar ölüp gidip dur. Bize hasabaty berilip durmy ýok. Şolara saglyk
bir sağlık taýdan, sosial taýdan kömek barmy? Ýok. Şoň üçin ölüp gidip otur. Sebäbi sağlık sistemasy ýok Türkmenistanda. Ay, Ähli canım Allah. sistema ýok. Ben söz alayım mı? Buyurun. Buyurun Farahat. Vatandaşlar şu aşık dediğini bu beye getirdiniz. İşsizlik, açlık. Her bir aydan açlıktan ölüyen iken Türkmenistan'ı diyen acilüne yok diyorlar. Niye bütün acilüne yok? Yani hani hükman ölüründe sen acilüne ne kıygırıp ölmesi gerek mi? Ha? Neymiş o kıygırıp ölüründe sen o ölür olmasın? Ölme, yetişen o kıygırıp yetişen o gülmeni. Ağaçtı kıyırmana yetişen o adam. Farahat. Bir Farahat bir ağzı- mınt sözüňi böleýin, bağışlarsın. Bir mınt böleýinmi sözüňi? Haydi. Farahat. Haydi. Şol sen aýdýanyň sebäbi ölenden soň kim onu deriňäp görüpdir ýa-da otopsi nemesini ýakanyny deriňäp gören barmy doktor? Ýok, sebäbi şu ölen adamyň vitamin yetmezçiligi var, imit yetmezçiligi var şonuna ýöne şonu hiç kim ýüze çıkaranakda. Buyur ýene de baş Hani ben üstüne. şunu açacak konumda. Türkmenistan'ı karın doyurmak var. O beslenmek yok. Adam beslenmelidir. Awa. Her doktorun şekerlerini tücür. Hayli nane yediğim de karnın doyur. Su katı koyup su içtiğim de karnın doyur. Kadar su içtiğim karnın doyur. Yani adam beslenmeli. Beslenmenin neticesinde sen aşağıdan asmerlerin işlemeni öde şunu sen beynin karnın isyanı onu. Şol burada göründü. Garp doğursan, nar doğursan, mi doğursan yedin geliyendir. Şunu sen ödün isyanı o. Şu aşağıdan asmerler sen nervini hava veriyor. Oraya takıl ne hava oluyor? Çağırık doğrunu, onun aşağısını çağı, onu bunu yiyip girdir. Şuna yemeli. Ana şu vakitte ödünü vitamin, şu aşağıdan asmerler ödünü güç topluyor, vitamin topluyor. Ben ondan sonra 40-50 yaşından sonra yedim ben o kayvacık birini bunun için yiyemesi yiyenler de karardan o bir oturun olmaz. Ona yağ çağır, arkadaş onu çağırka yeterlik vitaminli yediler. Aşağıdan asmerleri sağ doluyor, sayı dayı oluyor. Çok için uzak karşılara sağdırın olurlar. İşlediler. Nihayetler nahili en ağırdı 40-50 ya 18 yaşında onlardan ülke toplamadan iki oluyor. Bu geçen yıl oluyor, bu yıl oluyor oluptur. Onun için neyemeden böyle yaşlıklar ülkenin neyeme diyecekler ne diyorlar? Ülke toplama. Yani soğuk edip düşüyor. Olma hem ekşi soğuk da oluyor ara. Kimi peşin yaşına çıkmaya oturuyor. Soğuk hem ekşi oluyor. Demir yetenek şol. Ülkeyi korumana aşağıda atmaya vitaminler var. Şu demir yetenek. Demir eksik kalıyor. Hem ekşi yani hem ekşi öyle emeli. Benim öyle emeli. Demir yetmeli var aranıydım. Şonu günü şunu ödüm demir var günü ödüm. Yani bu demiri burada pedali miwen demir burada pedali şu an hem görünüş keserler. Şonu adam alıp bilmese şunu aşıktan ölünüyor. Son meğerler yedi pulun olmak benim okun meğerler böyle burada geçiriyor. 2 de geçiriyor. Evet olup 3. de geçiriyor. Evet olup ondan sonra meğerden ağırlanıp yağdıyor. Ondan sonra işleyecek galiba. İşlemesini koyuyor. Yavaş işlemesini koyuyor. Sonra dürlü keserler yüze çıkıyor. O şu keserlik neticelerinde 40-50 yaş oluyor, 18 yaş etti oluyor. Ne? Yüze çıkıp başlıyor. Tekrar soğuk oldu. Ülkünü şer. Tekrar soğuk oldu. Bağırı şer. Şeyde onun ülkü diye adam. O zaman ne yemedi ya? Bu ülkün toplama. Düyüp sebebi ne yemedi? Şunu bilen yok. Onu çözeyen doktorum yok. Bizi açıklayan onlar parametreler yok. Sebebi bizde mümkün değil. Parametrenin mentestoidun reaktörü ne işlettirdi? Ahrana perrodu. O zaman ne edip reaktör koyacağını ona ne adam çıktın? Parametre çıktın. Ne edip onun doktor çıktın. 4 yıl 5 yıl hakkıyla doktor olan yok. Sonra konuda şöyle okuyan işleyenlerden tanışınız bilişiniz vardır vatandaşlar. Ne yaşıyor okumuyor? Doktor olmak için 10 yıl 12 yıl. Doğru 5 yıl okuyan son yıllarım 10 yıl içinde okap hem işlemeli. Praktik öğrenmeli hem okumalı.
okuyan kitaplarını orijinal. Hayır men ne aparat geçirdim öňürek. Aparat olmon profesör 50 yaşında profesör ýöne kitaplarını okuyan. Kabinetinde kitap okuýar, yaşanyňdan. Haşanyňdan kitap okuýar. Bilimini arttırmak üçin okuýar şoda. Bizim doktorumuz näde? Yatja, iş watyny yatja, durotunu yatyrka, doktorum. Yatja şeydi. Yatta tamam adam ölür de. Adam pulum yok. Pulu gözlerim, pulu da para vermesen öldüğüm emeden oklar. Bağışla para. Zor yani. Orada durmadınız. Ben çakrama pulum oyunu üstüne yeter. Bulan hemmet bir neticedir. Farahat Bey, bulan hemmet bir netice. Biz esası yurdumuzu iyi durmamız gerek. O zaman sen doktorun yurdun daşından gelir. Ne için özünü oňaryan adam gitti yurdun daşına hemmesi. Yani üstüne hop havanyanı bildiler. Bizde bir giden şu an Amerika'da, Avrupa'da bir giden doktorlarımız var. Hadi bir tane yurt kurulsun, tane Türkmenistan kurulsun hemmesem gelecek. Kim yurdun taşlak gider? Mecbur ediyorlar şu an. Seni şu an mecbur ediyor. Olurum içinde vicdanı var, namusu var adam, ödüp önünde halkını öldüresi gelen ok. Lan şoň üçin çekti gitti emmesi yurdun daşına. Yola gelir. Gelecek olur zaten gelecek. Olur bir tane kurulda gelecek. Herkes vatanına hizmet edecek. Yönü vatanı öncülük bilen biz almamız gerek. Vatan bizimki değil, Kurban. Vatan bizimki değil, vatanın var mı sen? Ben şoň üçin aýdyp otynda sana. Netice kılatlar. Dedi sadece toprağına yetip olman gerek. Sen toprağına yetip ol. Sen çağalan öňündäki borcuny yerine getir. Vatan toprağın orada 170 tane, 200 tane halladan ol. Yetiye düşmez Ukrayna'da. Yurt halkına, hükümet halkına iyi çıkan orada. O yurtmaz değil. Ne için iyi çıksın olur? Olur sen getirmedin ha. Sen mi getirdin onları? Ha? Sen mi getirdin? Deputatını saylap sen mi getirdin? Prezidentini saylap sen mi getirdin? Ne için sana hizmet etsin olur? Doğru. Sen mi getirdin? Kim ses verip getirdi? Ses verip getiremezsen sen talep ederdin. Basıp aldı. Sesin geçen ok deyip halkı güzel ki saylılara barma yarattılar. Barsanam boyu bedade ettiler. Sen 150 yıldan beri Göktepe Kala Savaşı'ndan beri sen orsun kol astındaki kayıksız Atabayev'i İstola çüyle öldürdüler, atı öldürdüler biliyor musun? Şol mert adam, şu yalanları üstüne yüklediği için çüylü duran İstolunu çüylü koparıp prokurorun şol sülçüğün manglayına verdi şol. Şo yerde de atı öldürdüler şunu. Sebebi yalan sözler şon üstüne tökmet attılar şon. Bizim halk aydın insanlarına eye çıkmanı bilen ok. Bizim halk. Şimdi mi? Aydın insanlara eye çıkmanı bilen yok biz. Öncülük bilen aydın insanlarına eye çıkmanı başarmalı. Ama şolur yol. Senin yolun görkediyen şolur. Eye çıkmak için oğuzhan kardeş. Onu bir alım bilim vermeliler. Bu kadarını bilir yani. Kıymetini bilir yani. İndi bilip böyler ha. İndi bilip böyler. Hem ki şu adam halkımın yarısı ondamında hiç yurttan söz edilse gelen ok. Türk bunu var bir kıyının kadarını kıymetini bilen oktur. Şu derece Kardeşler, vatan sevgisi yok. Gurban ağa, para kada ikili güründeşliği koyalım. Eylek kardeşlerim mesele boyunca, cedelli mesele boyunca sonra cevapları sadesiler. Birinci dayda bir kardeşimiz, bir yurttaşımız yazıptır. Benim sorağım var hem mene. Hem mezat hükmedin ki bolsa golmu ya da şahsi eğçilik bolsa mı deyip soraptırlar. Bu mesele boyunca da cevaplarınızı beklersiniz. Ben sonra onu cevap vereyim. Cevap vereyim mi? Men ada çıkıp bellep geçsem bolor mu? O parahat kardeş. Ben şunu diýaly, men bellep geçeyin. Şu ýerde ýani parahat belledin da sen imit yetmezliginden adamlarımız ölüpdi dip. Tebebi bizde imit yok. Gök miwe önümlerim Eýrandan gelip dur. Onu hemme de bilip dur. Çağaçyklaram göz getirdi onu. Tebebi bizim yerimiz yok. Ekin ekmek üçin yerimiz yok. Onam näme Türkme Saparağa daýynyna bizim gurju mejlisimizin agzalary Saparağa Merdan Muhammedow mundan näçe ýyl öň Türkmenistanda şu ykdysady reformanyň zerurdygyny bellep geçdiler. Bizim YouTube kanalymyzda häzir şu vatandaşlara şu ýerden ýatlatmak isleýän şu
yayınımızı girip açıp barlap dinläp bilerler. Sebäbi şo ykdysady yer su reforması edilen bolsa Türkmenistanda onda hususy eýetçilige öz-özü hususy eýetçilige geçilmelidi. Bundan saparaga dagyn bundan 30 ýyl öň etjek bolanlar bunu karşı durupdurlar. Şu aydın adamları ortadan yok ettiler. Türmelere sokup öldürdüler. Näçe müňlerçe adamy. Ona Merdan Nain, Merdan Muhammedow näçe sapar näme çykardy. Olaryň atlary, familiýalary, bilgileri belli bolan adamlary YouTube kanalymyzdaky şu halkyň sesi media programmamyzda şolary okap berdiler. Bu da ykdysady reformanyň, yer su reformasynyň ýurdumyza has derurdygyny belläp geçmek isleýän şu ýerden. Sebäbi yer su halkynky bolmaly. Ana şonu her kim öz islen dadyny ekinlerini ekip özüniň islen yeri bolar. O yerler hem çağalaryna miras hökmünde galar. Şo zatlar aýtjakdym baş üstüne. Bağışlaň dimen şu ýerde şo ýanky ýyldaşymyň soragyna jogap berjek. O. Hökümetiň bolsam ýa-da dedi, eýetçilige geçsemi dedi. Şimdi men şoňa özüne soram. Bir fabrik, sen özüň bolsa gowmy ýa, döwletiň bolsa. Sen şo fabrikde başlyk ogurlap, elektromotoryny satsa sen ýol berirmiň şoňa? Zat özüň bolsa. Şoňa nähil ser edersiň? Öz zadyň bolansoň, özüň şoňa ogurlatmarsyň adadyňy. Döwletiň bolansoň ogurlanýar şol. Hökümetiň bolsa ogurlanýar. Ama şaksy bolsa, hususy eýetçilik bolsa, sen zadyň ogurlatmarsyň. Zadyň ýerde çüýütmersiň, äkidersiň, satarsyň. Şonuň üçin ýanky ýyldaşymyza şu sorana. Joga. Bu herkes öz fabriki bolsa, şonda döwlet ösýändir. Sen aýtjak bolýanyň ogusan ýene-de şo hususy eýetçilige ykdysady reforma gelip direnýär şo gepiň. Şol sorana şoň jogap şol. Da tenki bolsa sen dagytmarsyň adadyňy. Näme üçin dagytjak? Başgasyna oňa muňa şagallary ýdirmersiň ha. Öz agarodunda ekin soň getirip şagaly ýdirýärmiň, üstünde tüpeňli ýatjan sen o. Ýdireň oga. Ya ogurladan oga şoda ekinindäki gawynyň garpasyny. O. Men jogap bereyim. İşte şoda atlardır. Benim bilgim boýunça jogap bereyim. Vatandaş kardeş. Parahat baş üstüne. Vatandaş, bu ahlak vatandaş. Sen eğer yer sen ahiradır var ya Türkmenistan gul ýagdaýda, gul derejededir. Senem menem hemmemiz gullur. Döwletiň evinde işlemek diýmek, gulçulukda işlemek diýmekdir. Gullur, gul. Döwlet sen näme derdiň, ekerdiň, paýta ekerdiň. Öňe suwuzy gaýda azany derdiň, puluny ol gazanar. Buğday ekerdiň, azany çekerdiň, gazançyny o gazanar. Näme sen hökümet gazanýandyr. Hökümetem ogurlaýandyr hökümetden. Senki däldir. Hususiyetçilik Rusya reforması bolsa, o öz adyňdyr. Isle paýtek, isle buğday, isle dänek, sen näme ekey? Onuň sen ýurtdaşyna çon çykaryp satyp bilýän, senlik bahadan. Şo gowy ýa ýyllyk bir adaň göre ujup soja aýlyk alanyň gowy, da hadaryň gowy. Şonuň üçin özüň üçin görýärsiň. Ilki hususiyetçilik diýmek yer su reforması teň öz hususy ýeriň bolmaly. Ilki gulçulukdan çykmaly. Gulçulukdan çykmaly vatandaş. Ilki gul bil. Gulluňy bilmeli, soňra ondan çykmaly. Gulluňy bilmeýän ondan çykyp bolanok. Ilki bilýän, ondan çykar gözleýän. Näme çykmaş ondan? Türkmen häzir manhurtlaşypdyr. Gullugyny bilenok. Taşa hügöti arzu bolmuyor. Şondan çykmagy. Yer su reforması diýmek gulçulukdan çykmak diýmekdir. Onu açık bazar diýip bir zat vardır. Yine Ýewropa derejekmeýärde Orta Aziýa derejek diýsen, Ýewropa diýersiň häzir. Ýewropa näme üçin şoňa derejä diýen? Ýewropada hususiyetçilik şol yer su reforması geçirilen ana şoňa hasabyna baýady. Alama şoňa tölegli okullar amma alam bilmemi ýokurydyr, hemme ýokurdyr, wişe sortdyr.
Ol hükümetini biz hükümetin köy. Hem zaten hükümetin köy. Sen ne gelek Avrupa ne gelek. Şondan geçtira. Ahlak vatandaş. Oğlum ben Cemledin. düşündürdüm mü Cemledin kanka? Parahat. Cemledim mi? Ay diyorum. Sağ ol Parahat. Doğru bellep geçtin. Näme üçin biz İran'dan gök meyve önümlerini kartoşka soğanımızı biz İran'dan almalı mı? Dilen soru var vatandaşlar. Näme üçin biz almalı? Bizim bir giden aňarsına göz yetmeyen güneşe bay bir topraklarımız vardı. Biz öz topraklarımızı ekin ekip bilmen başka yurttan meyve önümlerini, imitleri biz başka önümleri almalı dilen soru vardı. Näme üçin şonu almalı biz? Näme üçin biz talap edemizak? Näme üçin biz analiz etmegi bilemizak? Biz hakkımızı, hukukumuzu soraman näme üçin etmeli däl? Näme üçin özüň yaşa otursun Türkmenistanda? Sen yerin hani sana bir 8 sotuk, 5 sotuk, 6 sotuk, 10, 12 sotuk ýaly yer bererler jaý gurmak üçin. Başga sen yerin yok. Sebäbi toprak senki däl. Yurdun başyny bir kanun eýelä oturan Gurbanuly Berdimuhammedowylaryňky, şolaryň dogan garyndaşlarynyňky, hemme zat şolaryňky. Näme üçin biz halkynky däl o? Sen garşyňda bir adamyň bir insanyň diýe ajysyny duýup bilen bolsaň, insandyr diýe da insan diýe. Garşyňdaky bir insanyň ajysyny sen duýup bilen bolsaň, sen insansyň diýe. Biz näme üçin bir-birimiziň şu ajyymyzy duýup bilemizak? Biz näme üçin hakkymyzy talap etip bilemizak vatandaşlar? Pikir aýtjak barmy? Biz taga gurumasında şu näçe sapar Umida Bekjanowa şu gurumada, şu taga Türkmenistanyň zenanlar, ayal gyzlar arkalaşygy gurumamyz şu ýerde. Näçe sapar YouTube kanalda da, Halkyň Sesi Media YouTube kanalyna da her gün dünýäli çykyp Türkmen watandaşlarymyza şu konstitusiýanyň her maddasyny madda öwretip okap berip geçdi. Henizem dur şu videoları seyretmek isteyen vatandaşlara şu yerden haýyşt bilen yüzleryen şu Halkyň Sesi Media kanalymyza, YouTube kanalymyza Zenanlaryň sesi var. Başga da kanallarımız köp. Şu kanallara girip şu videoları seyretseňiz has goý anyk arkaýyn göz getirjek şu vatandaşlar. Şu sebäbi sen konstitusiýadaky hakyň hukugyny talap etmeseň sen üstüne çykyp Berdimuhammedowlar sana neme der ya polisler gelip seni yakandan tutup bir güne sana güne yüklep türmeye sokup öldürür. Sen şoň üçin öz hakyň hukugyny talap etmeli. Men geçen bir çayhanada da gurrun etip berdim da bir kelmandan öň. Men özüm kitaphanada işlemsem bir okuyucu geldi bize. Oğlun Türkmenistanyň Jenaýat kodeksini sorady. Gyzlara muny berjek däl dedi. Sebäbi öýe bermäne gadaganmyş kitap. O kitap zalda oturup okumany mümkin, ýöne öýüne berilmeýär. Şol oğlun şo kitaby alıp şo oğluna prokurory, şo ýaşaýan ýeriniň prokurory şoňa bir güne ýükläp şol oğluny 2,5 ýyl türmäge basjak eken. Şo kitaby okap, şo kanuny şo prokuroryň öňünde şeýdip goýupdyr ine. Ine men hakym hukugum bir güne gitjek däl diýip şeýdip getirip berdi şo kitaby bize. Sağ bolsun aýtdy. Sebäbi şo oğlun hakyny, hukugyny talap etdi. Şo kitabyň üstü bilen 2,5 ýyl türmeden azat boldy şo oğlun. Sebäbi şo kanunlara göz ýetirdi. Konstitusiýany, Jenaýat kodeksini kimlere degişlidigini, bir kanun bir güne adamlara degişlimi, degişli däldigini anyk göz ýetirdi. Men hakyky öz durmuşymda bolup geçen zat şu vatandaşlar. Şoň üçin biz hukmany suratda hakymyz, hukugymyz talap etmäni öwrenmeli. Analiz etmäni öwrenmeli. Baş üstüne olsan. Şimdi dedin de Jenaýat kodeks kitabı arşivde saklaýar diýdiňiz. Doğru mu? Hawa. Yani şu halktan gidleýärler. Halktan gidlemesini öwrenmesin. Halktan gidlemesinin sebebi edýän işleri cinayet. Öwrenmesin diye. Yani çünkü kitaplar mekteplerde verilen ok. Ne yerde mektep okudum der.
Sesim geldi mi? Ha, o gelip dur. Şu can Ha, ben sesini yaptım. Muhammed Ağa söz vermek için. Oğuzhan abi buyurun. Açayım ben sesini. Muhammedcan'ın sesi kapalı. Oğuzhan devam etsin deyip kapatandırdı. Ümit. Şimdi ben ama aytıp Ne Mercan? Muhammedcan oturdu. Ben sizi aldım. Muhammed Ağa buyurun siz. Ha, başlanıyor Muhammed kardeşim. açmadı sesini açmadı Muhammedcan. Ben kontrol ediyorum şu anda. Ben aytayım da. Buyurun Leyla Hanım. Muhammed Ya verin. yer nesini ayttınız ku? Yer beredi. Bergende dem ya cayını salip boğandan soň başka bir zat dep izini aladılar. Halkın elinden. Yine altın ayapa degenini aldılar mı aradağı? Bir bahana toğup aladılar şimdi hiç ondan başka nütçe ayak kızlarımız ana o çerçeveli ayal kızımız yetim bağalarını bakıp oturup 6 balalı mıydı 8 balalı mıydı? İştenen boşalttılar şulanı ayalını yerin cayına mı aldılar kolundan ondan sonra bize ya nege çıkardılar ku saparagalar gündeme çıkargandan soň izine kaytarıp berdiler yadыңızda barmy? Ha o. Ana şunday içi bizani halkımızı öskenini bulan etmeydi. Ösüp batırgan bolsa da ayakından çekedi. Osunam bilimli çağalarımızı bilimsiz koyacak boladılar. Özleri öyüne geçecek boladılar. Bunu bilenen bağalarını kellesinde bilim yok, pul bilen başka yurtlarda okup gelediler, pul bilen kurtaradılar. Bu belki okudu mu, okumadı mı, pul bilen alıp geldi mi? Ana Serdar Sıçak'ını verdi Muhammedov, Serdar Sıçak'ını mugallimlere aytkan eken, institutta okuyan nesinde. Okşum bilimsiz edi, bu niçikine bu ne bolup prezident boldu dep hemme heyran emiş şuna okutkan neleri, mugallimleri da damlaları. Şular heyran dedi. Bizlerde yine bizani garip halkımız öz gücü bilen, öz nesi bilen bir yerlerde okut gelse şulara iş yok. Bunlara hiç bir ne yol yok. Kurgana bu verdi Muhammedov'a netmeli. Yerden şular almalı, başka zatlanam yürütmeli şular fabrika yenen bir zat. Egerde fabrikalaring bolsa ana marada kalbasa çıkadı on yeniden marozny çıkadı onu açık koygan ekenler otele geçiler. Bularını da aldılar. Yadınızda bolsa bulanam bizlere yüzlendiler. Osunam yer barada yeniden çerçeveli biröyle Tagagramasında Ümide Hanım'a yüzlendiler. Bulanı ana yüzege çıkardım ne çeken şulara ne ettin dep şuları kamaklar ne? Bula halkını korkuzup saklayacak, zorlap, horlap saklayacaklar. Dine derdi Muhammedovlar için bu Türkmenistan. Bulanın düşüncesi boyuncalı. Halk için emez. Halka lektavak. Bula lelele, tralele bilen halkını aldap şinlettirip netip yürüptü. Halkını aldap degenim yine bir toda halkına bunu eldine çıkardı yani o çare dediler ko çarege çıkardılar bunu eldine lelele tralele bilen anşın ettirip halkını aldıydılar. Ondan sonra yegerleri bak ko yegerleri yine yaş kızlarını 12 yaşar 13 yaşar kızlarını ekitip zorlap şunu aytsanızlar bir yere ses versengizler hemen tuxuming bilan yo'qotaman bechora baribota o'lmaysan deb ota onasini chalib qo'rqizib qo'ygan yerlari bor bularni o'sin agarda bizani xalqimiz ichida birsi bir qizni yaxshi ko'rib qolib masalan
16 yaşında bolsa şu kız şu balaşını zorlasa alamam dep, bolmasa seni bana bermediler, yine bir zat dep eldimden bozup ya kızını şimdi ne etken bolsa şunu sen 16 yaşında ya bolmasa 17 yaşında bolsa 17 yaşında kızını sen şimdi yatıpsan, zorlapsan, horlapsan, bundan başka kızlarım şimdi etkensen sen yine üstünden salıp çıkıptı dep korkuzıp saklap şulanı boynuna al dep şundettirip kama berediler. Şu zatlarım var. Halk korkmalı emas birinciden. Halk özünün hakkını talep etmeli. Konstitusiyanı öğrenmeli. Konstitusiya arkalı yüzlenmeli. Şu her yere gündeme çıkarmalı. Nüçeli gündeme çıksa bu halkını nesi derdini aytıp çıkala ya bir yeter yetmezçilik nu nesi bu Tuğadan korkadla. Parahat senem yaxşı dur. Yadımdan çıkar veresen. Halk korkup oturadı. Korkuzu bana şunlettirip zorlap kama berediler. Yaş yigitlerini. Görünler. 12 yaşar kızını, 13 yaşar kızlarını, bızgallarını kama mıydılar yegerlerini. Ne için ana Süleyman nerede Tursunov bunu ne için şunlettirip öldürdüler? Bu bala ösüp yurtumuzni östürüp bayrağını belend diklemek için Amerika'da diklemen dep ne etken eken narasta ümit etip oturgan eken şulanı gelecekini kırıktı bula. Karangla. Indi bu halk nere çıkmalı? Günceme çıkarmalı. Derdini aytmalı. Aytsınlar. Yine yorumla da yazsınlar. Paylaşınlar. Birbiriniz bilen paylaşınlar. Korkmanla yaşam halkımız. Al indi Parahat, gaplıver. Muhammed kardeş mi, Parahat mı el kaldırdı? Ümit sana görünüyor mu? Buyur Parahat, sen aydı onunla fikirlerini de. Parahat baş üstüne. Havu vatandaşlar. Bunlar terör hükümetinin son kunlarını aşağıda. Son çinem böyle korkunun öldürü diyorlar. Aslında halktan böyle korkka, katire korkkanırlar. Ne yapışı korkkarı halk ayaklanmasın. Halk yurt, halkın köy. Ola olur mihmanlar yani belirleneni vizifedir. Bizim hizmetkarımızdır, hizmetçimizdir halkın. Muhammed Ağa söz verelim. Muhammed Ağa buyurun. Sesim eşitlerini akmı deyip yazıptır. Muhammed kardeş buyurun. Sesin gene nok Muhammed Ağa. Giyeceği şey ildeşler. Hazır geleyim sesim. Hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun. Qowy gurrunlar alıp baryp otursunuz ýöne häzirinde bizler häzir bu taýda bir san tarapdan azyk azyrak şoň üçin şu gatnaşçylar ählisem bir nemesi paýlaşsa nemelerini ýanky canly ýaýnymyzy paýlaşdylar. Indi biz häzir şol ýany Oğuzhan kardeşim aýdyp geçdi. Oğuzhan ildeşimiz neme diýdi? Neticeler gürleşýär da doğrudan biz häzir netije gürleşýär aslında. Şeýle bir mesele vardır. Şu meselelerde şu nemelerde eýeçilik duýgusy diýip bir zat vardır. Halkyň eýeçilik duýgusy. Ulan geldi neyse canı problemi halletmişti. Eýeçilik duýgusy vardır. Şo birinji bilen bizler şo eýeçilik duýgusyna eýe bolmaly. Olam nähilek bir duýgy, häzir ýurdun içinde kösenýä adamlar
kazancın tap bilen ok, yiyecek çorağın tap bilen ok näme diye karda diye, kovala diye, barını yol satıp diye yurdun daşına çıkıyor da. Barını yol satıp yurdun daşına çıkıyor. Maksat näme? Maksat eklenç. Böyle eklenç üçün algamalı elbette. Bir her kimin var nemesi. Maşgalı borcu diyeli ya da bir insanlık borcu da eklenç üçün nähil çare görmeli, malı görmeli yönü. Bir yerde şeyle bir ýagdaý var. Ne bir daha hazır dünyada yankalı tebii baýlyklar oýunça 4-nji ýerde durýas, 6-njam diýenler bar. Biz 6-njy ýerde durýas diýip şonu. Haýsy bir ýerinde duramazda da bu gator ulu ummasyz bir nemede, ummasyz bir baýlyk, ummasyz bir hazine da aslında. Şu hazinany mädir? Aslında eýesi bunun halk, şol ýeriň ýaşaýjylary. Nädir eger bir edenetlik bolsa, ýa-da şu belli araçaklaryň içindäki baýlyklara isläň el nurup bilýän bolsa, onda näme ýagdaý bolardy? Daşary ýurtdan gelip gönümel açykdan açyk hereket ederdiler, şotaýyk el goýardylar. Ana döwründe Siriýa ýadyna da düşýän bolsa, şotaýnam ýanki halkyny dagatdylar her ýaňa. Soň Türkiýe girdi, otaýyk Orsiýet girdi. Oğurlap bilen baýlyklaryny şotaýda oğurladylar. Näme üçin? Halk öz janynyň derdinde. Bu adamlar şotaýdaky baýlyklaryň derdinde. Ne bizde häzir iň uly bir ýetmezçilik ýa-da esas halk köpçüligine ýetirilmeli, halk köpçüliginiň aňyna salynmaly mesele şu eýetçilik duýgusudur. Şu eýetçilik duýgumyz bolan ýagdaýymyzda şotaýda biziň baýlyklarymyz her gün çykyp duran baýlyklar şotaýdan ýurdun baýlygy, halkyň baýlygydan şotaýdan oğurlanyp duran baýlyklar häzir şonu biz görebilsek ýa-da şoňa düşünebilsek ondan soň ýam bir gator ýetgeç artyk süýşük näme gerek galanok. Ýa-ni bir düşündürüşlere, nemelere näme üçin? Biziň baýlygymyz oğurlanyp dur, milli baýlyk oğurlanyp dur. Buna näde edýärler? Halka jahillaşdyrýarlar birinji bilen. Bilimsiz goýýarlar. Habarlary ýok. Aýanyň aşagynda topragyň aşagyndaky baýlyklardan habarlary ýok. Habarlar baram bolsa özleriniňki diýip hasap eden oklar. Asliýetinde şol her gün Türkmenistanyna biz näçinji ýyldan diýip aýtsak bolarmyny? Şol TV gadyň ulanşygy haýsy ýyldan herekete geçen bolsa şo ýyldan bäri men bilýänim men aýdan 50 ýyl diýeýin. Sizler anygyrak bilýänler bolsa aýdyp biler. Näçe ýyldygyny, ýöne 50 ýyldan bäri şol Türkmenistanyň halkynyň baýlyklary ogurlanyp dur. Onam günlük mukdaryny häzirne anyk bilemzok, ýöne bilemzok da, ne görýäňizmi? Halka değişli bir baýlygyň şolardan alınıp ogurlanyp durmasyny, ogurlanyp duran meçhurlardan bilemzok. Elimizden nämeler gidip dur. Indi biz şo baýlygy bir gyra goýaly, şol ogurlugy etmek üçin ine halk häzir birinji bilen jahil goýulýar. Ikinjidenem ýanky bir çörege mätäs olup, baryny ýogyn satyp, ýurdun daşyna çykmany mejbur bolýar. Bu näme demek? Şotaýdaky ogurlar, ulu ogurlar, ogurlugyny arkaýyny edip bilmesi üçin edilýän atlar şu. Indi bir öz başdak araçaklar bolan bir döwlet Türkmenistan bu ýagdaýda näme bolýar? Ýanky ýurdun başyna bir oýun atdy, nemen getirip goýýarlar, kuklalary. Olar aýdym aýtsyn, tans etsin, vertolyot minsün, at minsün, it oýnasyn. Ne bularyň derdi, olara da oýunjak berýärler eline. Ýanky nemeleriň oýnatdylaryň. Ýurdun başyna da oturtýarlar. Ondan soň olar aty bilen, iti bilen oýnap ýöke, bular ulu ogurlar esas ogurlugy ne diýerler o taýda. Indi bir wyjdany, bir ar namysy bolan ýa-da mene sapara edýär, sandyga bat bolan biri öz öýünden bolup duran ogurluga göz ýumyp at bilen, it bilen oýnap berermi?
Ana bular şu saylak getirilip oturdulan adamlar bizler hazır intigam şolan gurrun ne diýäs? Ayna yurda ýela otuýar. Yok, bular yurda ýela, nok yurdun eýesi bular hem däl. Bular kuklalar, oturtmalar bir topar. Şowur wagtyň özünde de giden bir ýankaly bir gatlagan bulara neme dip goýýarlar. Taraptar edip. Kimisi aýdym aýdyp taraptar bolar. Kimisi biznes edip taraptar bolar ýa-ni. Bularyň öňlerine diňeje bir sün koklanýar da. Ana şu yurdun içindäki şu ululu baýlyklary gogurlamak üçin yurdun içinden ýankaly halkyň içinden saýlap şoňaly bir nemeleri sandygy bolup bir topar oýnatgulary oturtýarlar otaýyk. Bular kijijek ýankaly ogurlygyň meçhurny elananmazda bularyň eline berilýän zatlar bular ýere goýsa sagmanýar da. Ene eline berilen mümkinçilikler bar şu Türkmenistanyň içinde. Yani bir gurrun nem etdiňiz. Ýegenler diýdiňiz, ýene diýdiňiz. Bularyň elindäki şu wagtky eýeçiliginde menki diýip hasap edip şonuň höýürini görüp beren mümkinçilikler bularyň bir öňlerine oklanan sünk. Asyl uly ogurlanyp duran esasy ogurlygyň nemesi bile deňeşdiremizde. Bularyň edip oturan zatlar ellerine bir oýunjak görüpdirler. Ýankaly plastika we kitaýsky bir oýunjak görüpdirler. Ana şonu oýnap otyr bular. Şo derece bir deňeşdiremizde möçberi şo derece uly da. Bular ýere goýsaman däldir, şu aýlanyp durlar da ýöne. Habarlaryndan ýok. Aňarsynda nägiden ummasyz ogurluklar gidip dur. Habaram bolsa şo zatlara da ýankaly kijijek bir oýunjak üçin ýa-da öňüne oklanan sünk üçin şol aňyrymda näme gitse gitsin, ene men şu jaga zat bilen göwnümi hoş edýän, şoň bilen hem günümi geçirýän diýip şoňa kaýyl bolan ýankaly bir tarapdar döretdiler da. Yurdun başına bir sany oýnatgyň oturtdylar. Bular hem o taýda bu taýda guruluşy edip, ýene edip şo taýdan 5 mandyny gazanjak bolup beren bir topar neme. Türkler zavallı diýär da. Türkmençesi nalaje deýinem diýipler. Şoňal bir nalaje deýenler yurdun başynda otyr. Indi halk birinji bilen şulary görmeli. Halk şulary gören ýagdaýynda onda bir azyk bir düşünje eýe bolýar, nähili hereket etjegini düşünýär da. Ýoksam 5 ýyl, 10 ýyl gurrun eders. O ýegenleňem gurrun eders. Ya o prezidentin gurrun eders. Ya ministerin gurrun eders. Ya on gurrun nedeniň bilen bu adamlar ömrü azalanýar. Ya da gorkup kaçyp giden oklar. Gurlar oturur diye biz ýene diye ogurlygymyz dowam edelim diye da. Ya da olaň aňarsyndaky uly ogurlar akular diýär. Halkara derejesinde Türkmenistany halkara derejesinde talap otyrlar. Şo zatlary gören ýagdaýynda halk ýa-da belli bir ýankaly duyarly watandaş diýilýär da. Bir göz açyp ýankaly bir meseleler görüp şo zatlary halk köpçüligine ýetirýän bir watandaş, ýurtdaş köpelse ogurlaryň o 50 ýylyň dowamında, 30 ýylyň dowamında eden ogurluklary ýa alan ogurluklaryň elbetde hasabam soralar. Yani bularyň eden ogurluklarynyň aňarsynda da has uly ziýan nerden gelip dur? Nesli ýok edip barýarlar. Biziň neslimizi. Jemgyýetiň türkmen jemgyýetini ýok edip barýarlar. Ne biz gurundaşlyk geçirdik arada. Daşda görevimizde bar. Ýankaly Özbegistanyň dowlarymyz var, Azerbaýjanyň dowlarymyz var. Gurundaşlyk geçirýäs bolup, haýsy bir näzer etsek, mana Özbegistan häzir diňe öz içindäkini hasaplamazda 35 milyona barypdyr halky. Kazakistan 20 milyona barypdyr. Kırgızstan 7 milyon, Azerbaýjan häzir 10 milyondan geçdi. Şu halklaryň içinde de, şu milletleriň içinde de, bular hemmesi türk milletler. Biz häzir mysal üçin hiç bir kynçylyk çekmän
öz aramızda her kim öz dilini gurlanda düşünüp bilýän türk milletlerimiz, dogallarymız şolaryň halkynyň köpelişini görýäs. Bizimkiň aldap ýetirenle 7 milyona ýetirbilen oklar. Olaň ýarysy çyn bolanda da häzir belki ulu zat diýip hasap edeliň, ýani oňa ýarysy ýurdun daşynda. İş öndürübilýän nesil, pikir öndürübilýän nesil öndürübilýän gatlak ýurdun daşynda, öz janynyň derdinde, eklenjiniň derdinde. Hemmesiniň düýk maksady ulu ogurlaryň şo taýdaky bähwidi ine bizde. Ona mäzir ýene bir mysal getirin, ulara çekdim başlarsınız. Ýene bir mysal getirin, jemläýin. Ene Owganistanda göknar ekilýändir. Tirek öndürilýär, beýleki narkotik serişdeler öndürilýär. Olam şo ýerde adaty bir ýagdaýa gelipdir. Bizde paxta näle ekilýän bolsa, bizde paxta ekilýär, ýöne o paxtaň haýryny halk görenok, ýene de başga ýerler görýär. Edil şoňa Owganistanda da narkotik serişdeler ekilýär. Oňun bähwidini başga ýerler görýär. Şoňa bir belli kişileriň ýa-da bir taraplaryň, toparlaryň bähwidi üçin giden bir araçaklaryň arasynda ýerleşen bir ýurt, dünýäde baýdagy bar, gerbi bar, öz konstitusiýasy bar. Şoňa bir ýurt bir kakoýta bir nemeleriň hyzmatynda, ýani içiniň halky bilen şoň hyzmatynda. Şo derece bir azy bir ýagdaýda, ondan biz häzir bu taýda ol ýegenmişin, ýa ministrmişin, prezidentmişin, bular hemmesi kukla. Biz birazcık aňarsyna seretmeli. Hani bizi şu güne düşürmek, yani eklenç üçün çıkýasy goşgy düzüp aýlanıp görler ýurdun daşynda. Aýna eklenç üçün çykdyk, normalleşme diýilýär muňa. Şol itin güni ýaly günlerini normalleşdirip adamlara hödürleýärler. Yani şu zat normal zat diýär, şunu siz kabul edin, şunu ýaşaň diýip şeýdip adamlara hödürleýärler, olar kabul edipdir. Şoň ýaly bir itin güni ýaly güni nämeň esasynda ulu ogurlaryň ogurluklaryny arkaýyn edip bilmesi üçin şoň ýaly bir hereketler edilýär. Ben pikirimçe şonu görmeli da, ol dom problemi mişin hastana mişin prezident mişin bulan hemmesi halkın diňeje nemesi göz bagy. Halk şonu görýär da aňarsyndaky sahna aňarsyndaky ulu ogurlugy görmesin. Şolara söýünüp geçersin ýa-da şolary nälerini bildirip geçersin. Ondan ýagdaý bolmaýar da, asyl hemmemiz bilelikde şol öňümüzdäki ýanky bize hödürlenen taraplaryň kukladygyny, sahnadygyny, oýunjakdygyny ýa-da öňlerini oklanan süňkdi ýalap oturan bir topar itdigini biz tanasak, ondan soň bizim hereketimiz hem düşünjämiz hem gürleşimiz hem başgaça bolar. Ben jemlejek şu taýda başla. O da urat boldy. Söz alaýla men. Sağ ol Muhammed Bey. Buyur Oğuzhan Bey. Gaty dogry aýtdyň Muhammed Bey. Gaty dogry. Ýöne şu halky oýundyryr ýaly bir söz gerek. Dämese halk başyndan geçirenleriň herkes aýtmasy gerek. Nähili kynçylyk çekenni, nähili ýagdaýda ýurdun daşyna çykanny, kime rüşvet berdi, kime näme berip, nähili aeroportda nähili zorluk çekenni. Şu zatlary dile ýetirip halk oýanýandyr. Şunu dile ýetirmesi. Ol ýanky aýtdyň dogry diýen barollar baý. Ýöne halk şoňa düşünýärem, ýöne öňçülük bilen özüni nähili oýandyrmaly. Özüni oýandyrmak üçin sen öňçülük bilen agdyňy açyp şu başından geçirenler acı güllerini dile getirmen gerek. Bugün sen getirirsin, erti o getirir. Bir gün o getirir. Sonra düşünüp başlayan millet şuna. Şu acı güllerini başından geçiren acı güllerini dile getirmemiz önemlidir. En önemli zat şol. Halk şu başından geçirenini aytıp berse bitti ahemmedat. Sağ olun. Sağ ol Oğuzhan. Buyur Parahat, buyur sen baş üstüne.
Ve işette durmuştu yaşamayı Türkmen, yani akıllı durmuştu bay yaşamak Türkmen hiç vakit bululinlikte yaşamadı da vakitler düşünüp bilir yani. Dine şu bokurdan doyunun uğrunu, karnının uğrunu öyle yapıyor ettiler. Zaten hemmetini hep şey ettiler yani Muhammed vatandaş katı uğurlar etti. Anladı uğurlama için halkın adını. Uğurlamanın sürdüğünü sene tekrar attırıp ağlayalar. Arkandan giden da uğurlak gelir. Yürüyor mesela adını. Şunu görün o. Tanım görün. Karnın doyuyor. Şunun geçiren bol yalı deyip. Onlara bulmalılar. Olu kısaca kadı beğenip yönettir halkı. İşirette durmuştu Türk bunu aşağı korona. Bay durmuş Türk bunu aşağı korona. Guru kızmediler Türk bunu. Her derim orta onu püründüler. Orta oraya yatarsan sesim arayama ben yanına sesim yanına. Yok gelip dur parahat. Siz evine orta onu geldiler. Abi ecelemez mamalamaz sonra program söylüyor. Havata meydanlarda çağa doğurttular da. Ya bugün çağa doğru ve tepak gelibana gibi. Ya ertiri otoya kelimeydi bu da yıkıp te bu dönüşen tuvadik ki bolam tu yani soğuklama diyeceğim. Yolun yürüptür. Yürüyemeyen noktası. Şöyle 70 yaşlılar da yürüyemeli. Yürüyemiyor niye? O daki 70 yaşlılar neyli? Küçücü gün yürüyemiyor. O yoğum da yoğum. Köp orada 70 yaş yoğum. Köp orada 70 yoğum. Ortada 1-2 tane vardır. 3 tane vardır. Ondan sonra yaşakta ucu edenler, ayak edenler. Olu vatandaşlarım. Parahat sağ ol. Yine bir kardeşimiz söz alayın deyip durmuyor. Ne için ses yandan dur. Cemal abla söz alacak dedi. Buyurun Cemal. Şu el kaldırılan yerini bilmedim de olsun. Yaptım. Biz var vatanı hükmen kazanmalı. Halk ayağa kalmalı. Biz sebebi ona mecburi. Önce oylamalı halk. Biz ne için eskerlerimiz esker yerinde değil. Granis serhedimizi öz eskerlerimiz ne için korumaya? Ne için eskerlerimiz hor? Biz ne için aeroporttan arkayın özümüz çıkıp yine de girip sesim geliyor mi? Gel dur. Bölünüyor mu sesim? Yok gel dur Cemal. Gaplerin. Ondan sonra ne için biz aeroporttan arkayın dışarı yurda gidip İslam vaktimize girip bilemizak. Bizim yine elimizde hiç erkimiz yok. Bizim Türkmenistan bizim vatanımız değil. Biz hiç insan yerinde koyulamızak. Dine verdi Muhammediflerin Türkmenistan. Onlar elinden İslam etmeli. Yine halk şunu oturup düşünmesi gerek. Ne için cay salıyorlar o yerden. Stenasını hem zaten kaldırar. Şimdi birazcık geriye tanak diyende pul yetmez. Son yine o cayı satıp yoldan geçende $4.000, $5.000, $6.000 verip geçenler var. Ne için biz dışarı yurda özel kulçuluğa gidip var ya. Yine de şu aeroportu Samaliyot tarafa geçecek vaktinde sonra $6.000 verip geçmeli. Yine biz yurdun eyesi değerdiğimiz şu yerden belli. Yerin yurdun eyesi değerdiğimiz şu yerden belli. Halk şunu oylanması gerek. Yok, bu zatlara dur demeli. Ne için biz bunlar yani ezik olmalı. Ne için bizim hakkımız yok deyip ayaklanmalı halk. Yeter demeli. Git biz seni istemeyiz. Deyip ayaklanması gerek. Ben şu artıkça şunu diyeyim. Ondan sonra yine Leyla Hanım bellek geçti de Süleyman'ı öldürdüler deyip. Ne için Süleyman'ın cenazesine halk arkayın gidip gelebilmediler. Ne için köçen başına polisiye durdu. Köndürgöncün içinde
Aňyrsa bärse bir 200 san polisiýa bardyr. Halk şonu bara basyp ýykybam geçibilerdi. Şunu düşünmesi gerek öňünçe. Näme üçin biz polisiýadan gorkmaly? Polisiýa bizi goramalymy? Ya biz polisiýany goramalymy? Ya biz polisiýadan gorkmalymy? Biz Türkmenistanyň watandaşy dälmi? Ine şunu oturup özleri düşünmesi gerek. Näme üçin biz beýle bolmaly? Näme üçin ölenlerimiz jynazamyza arkaýyn gidibilemiz? Ine şuna özleri namys etmeli oturup. Şoň üçin hem halk toplanmaly. Men daşygyzdy ya dewaply ya da men özbek, men türkmen diýmelde. Türkmenistanyň watandaşymy biz Oğuz milleti, özbek türkmen diýen bir zat ýok. O soň bir bölünşik aýrymçylyk edilen zat. Süleymanym öldürilende özbek ayağı biraz ösmesin diýip Süleymany öldürdüler. Türkmen bilen ene özbek düşman bolsun diýip edildi bu zatlar. Ene şunu oturup düşünmeliyiz gerek. O Türkmenistanyň ähli halkyň çağasy, gurury. Ene şunu oturup düşünmeli, öz özüne namys etmeli. Gelin diýmeli, biz ayağa kalmaly, Türkmenistany kazanmaly, bu zalyma, zulma son vermeli diýip düşünmeli. Sağ olun. Şu wagtça şimdi. Sağ olun. Muhammed kardeş el kaldırıptır. Kardeşler şu yerde mikrofonumuzu yapıp koyalım kurlarına. Sonra Tutmatmen ayet koyacak. baş üstüne. Yankı vatandaşımız katkı utuyorlar ayette da. Yine şöyle çay almağı gelir. Muhtasına çay alacak, maşin alacak, milli alacak dikkat gelir de. Her şöyle üydansı buradan ama report başladı da. Sonra da yurdunu cahit alırlar, maşin alırlar. Yurdunu cahit alırlar, maşin alırlar. Yaşar ne diye beğendin deport dolu ettiler. Kaçak kalanları gittiler yurdu. Her ayağlarına cahit atılanlar. Gayrimalılar, marda, emmerdi. Şolar hem için şu beğendin bardılar. Cahiba, yani imana da atıyor şimdi. Kirpiç yiyecek mi? Şu demir yiyecek mi? Şifre yiyecek mi? İmana da atıyor. Ana şu yanlış düşünüyorlar, cahil yanlış o da. İlklenci olmalı. İlklenci etmeli. Konsultan çıkmalı. Konsultan gittiler. Ne dedi? Vardı, gördü yine ağaç. Vay ağaç var ya, iş yok. Önkünden beter. Ön kovdu vayda. Önkünden beter. Nimet gelir? Şu cahiller, talan cahiller taktı. Para kaçacak, sonra bir daha baracak gel fikirleri. Baracak gel. Son şunu diyorlar. Sağ olun vatandaşlar. Sağ ol Parahat. Muhammed kardeş buyur elinizi kaldırdınız. Umit kardeş sesini yapmasa ses yanlar ya. Sesini yap kardeş. Gayret sesini yapsana. Buyurun. Yapsana. Kimin benimki ses yapılmaya? Muhammed kardeş elinizi kaldırdınız. Buyurun. İşte nok başka bir yerin alayım dedi vatandaşlar. Ha böyle. Şu yerde yani Muhammed kardeşim başka kardeşlerin hemmesi bellep geçti da Türkmenistan'da. Şu yerastı yerüstü baylıkları. Ajan hanım. Buyur Muhammed. Buyur Muhammed. Böyleyin. Neme şu Umut sen mikrofonu yapıp biliyorum aslında yönetici. Ses sadır özümüze gelip durda pamek verip dur. Men sesimi eşitliyorum ka? O gelip dur. Şu an uğraştı mı Umut? Yok şol neme sesimi yap bilemok deyip da Umut onu yapabiliyor sesini. Neme deyip. Nastroykalarda bar ol. Yaptım. Geple verin. В общем, ben şu birinci bilen şu yeni buraya her yazayım neme gepleşin başında haş eden şu paylaşalım. İldeşler yazayımızı, yayınımızı. Sebebi hazır başka bir yolu yok da şimdi biz ne etmeli? Halk şol insan kısmına çelur çaresiz galyança deyip düşünülüyor aslında da yani ben fikrimce
beçaresizliğin sonu yok da ene bizadır görýär ýa şol ikiň biri demedýändir. Aşgabaty görkezýändir. Aşgabat Akşehir ýene akylly şäher bir bolar bolsa o taýda bir belki 1000 sana adamyň keypini galan 3 milyon 4 milyon adam seyretmeliler da. Näme şun edilen ol Aşgabatdyna bolýa bağmışyn Aşgabatda hemme zat. Ýöne näme şun beýleki vilayatlarda ýok. Ýani marginal görelin Mardazyrny ýol öteniň şol ýol öteniň belli bir ýerinden dünýäde ýankyl gaz gor boýunça näçin jerde duran bir uly bir gor alınıpdyr. Şo taýdan häzir gaz çykyp dur. Munyň hem athody bar. Athod diýilýär ýanky ýerinde gaz alynandan soň galýan kükürdi bar da, ana şo kükürdüniň hem şo taýynyň halky ýedini çekýär da. Şo derece bir biperwaýlyk, şo derece bir nemelik bar da, äsgermezlik bar. Birinji bilen halky. Häzir şo taýynyň, şo ýeriň eýesi şol ýankyl gaz gory boýunça näçin ýerde dünýäde bir sanaly ilk 10-luga girýän bir ýerde ýaşap oturan halka bunyň asyl nemesini ýankyl gaýmagyny iýip ýerden hem şo taýgam bunyň nemesini galyndasyny taşlaýarlar. Ol halk ol çıkan behwitden çıkan gazdan peýdalanma beýlede dursun. Şondan galan galyndylaryň zyýany bilen ýaşaýarlar. Ol kükürdi mädir näçe kişi zyýan berýär. Adamlar 40 ýaşa ýetmän, 50 ýaşa ýetmän ölüp gidip oturýarlar. Bu näme diýmek bu? Halk şo zatlara üns bermeliler birinji bilen. Onam hani düşünmeýän bolup biler adamlar dogry. Ýyllaryň dowamında ýankyly çağlar baryndan başlap mektepden geçip, gullukdan geçip ýa-da ayal gyýlarymyz ýankyly bir şeýler düşünjede ýetişdirilýär. Erkek bola boyun egmeli. Erkenki dogram bolsa, ýalňyşam bolsa, şonu kabul etmeli diýilýän bir düşünjede ýetişýän enäniň ýetişdirýän çagasy näýil bir çaga bolup ýetişýär. Ana, hälim aýdyp geçişmeýär şol maksat näme? Şo taýda uly ogurlaryň behwidini goramak. Uly ogurlaryň behwidini kim gorýar? Prezident gorýar, ministr gorýar, sudya gorýar, polisiýa gorýar. Ana esker gorýar diýjek ýöne esker o taýda elten oklaram. Eskerleň elinde yaragan beren oklar ellerine yeter yetmez bir iýmit bilen ana eskerden ölüp gelýän ýyldaşlarymyz haýsy. Ondan soň ýankyly bir eskeriň ýokary wezipeli gulluklarynda, işlerinde işleýän adamlar asliýetinde şu syýasy guruluşlar bardyr, siýasatçylar, hökümet. Şol aslında eskerden gorkmaly. Men bir ýalňyş hereket etsem häzir esker men bir ýeňseme bir şarpygy çalaýmasyn diýip şoň ýaly gorkulmaly ýer esker aslında. Esker näme üçin? Esker bir ýurduň heme araçaklaryny gorar daşar düşmandan. Hem içeri düşmana da göz kulak bolar. Ýurduň içinde de bir şeýle düşmanlar dörep biler. Şolaram men ýeşillik edeýin diýip asliýetinde dünýäniň köp ýurtlarynda, guruluşlarynda eskeriň hem söz haky bardyr, söz ýeri bardyr. Bizde näýil esker? Iň soňky bir ýada da düşenok, gözde milenok, şo derejede düşürilen bir esker bar. Ana bizim ýurduň demes şol ýagdaý şol. Eýeşilik duýgusy öldürilen doğrulugyny hiç kim gorap bilenok, halk öz arasında da düşünüp bilenok agaly ýagdaýa getirilen, ýörüýte getirilen. Olam nirden gelýär? Ýanky halyna
Vilayetler değil ya da asliyetinde var. O 5 vilayete bölüp koyupdurlar yani. Türkmenistan'ın içi yani 5 vilayetten var. Hatta o tayda dürlü milletler, dürlü tire tayfalar var. Herinin öz düşünce kuruluşu var. Garayışları var. Bular 20'lap, 30'lap bir bölüge bölünüp bilecek ya da öz oturumlu yerleri oyunçoda bir dereceye gelmeliler. Vilayetlerin arasındaki katnaşıklar katı pes. Haysi bir nemen alınmadı da yankıyalı esası yol uğru olsun, demir yol olsun şu katnaşıklar asliyetinde bir insanın bedenindeki damarlar yağlıdır. Şu damarlar ne açık olduğuça şonça katnaşıklar güçlenyendir. Bular näme diýerler? Döwründe şundan biz başımızdan geçirdik. İldeşler ýadyňyza düşýän bolsa, käwre vilayetlere gitmek üçin ýankyly öňünden ruhsat almaly, wiza almaly. Şo derejeye getirildi da halk. Şo zatlaryň başymyzdan geçirdik de. Şey dip gaýtym ýankyly bir ara şäherleriň içinde ýaşap oturan bir halkyň arasynda diýerler. Bu näme getirýär? Halkyň arasy üzülen ýagdaýynda birek ýankyly bir kiçik göz bilen ýa-da peseldici bir äsgermeçilik bilen seredýän adamlar belli bir wagtyň dowamında näme bolar? Bir-biriniň diline de düşünmez. Eýam aýratyn bir millet bolup galar şo taýda. Özara gatnaşyklar bolmasa ýankyly sewda gatnaşyklar bolup biler. Ýa-da nimene Mar vilayetinde ya marlar näme öktüdür, ýankyly ustaçylygy bardyr, sewdasy bardyr. Ýa-da çarjy ilimizde näme bardyr, ýankyly ekindarçylyk bardyr. Daşuly ilimizde näme bardyr, ýankyly şaly diýe, bürünç diýe şo bardyr. Bu zatlar adamlar bir-birine ýakynlaşdyrýan bir faktorlarda. Yani şo zatlaram halk bir-birinden uzak kalsın. Şular bir-birini äsgermesin, bir-birine kişi göz bile seretsin. Bu maksady ýene de şol. Nämedir? Ulugurlar, ulugurlaryň behbidi. Indi şurada biz hemmämiz görüp durkak, düşünüp durkak. Muňa biperwaý garamak ýa-da bolşuna göre, boluvererta gidişine göre diýen ýaly bir düşünje bilen seretmen göremeýän biperwaýlykdyr. Hemem ýanky watandaşlyk, ýurtdaşlyk borjy ýokdur, ýani özünde bir jogapkärçilik duýmaz. Başga ýerlerden birileri gelsin, bizi halas etsin, ýa-da nimne mümkinçilik bolsa ýurduň daşyna gaçyp gideli, şo taýlarda ornaşaly, maşgalamyza alyp gideli. Şo taýlarda ýaşaly, ömrümizi şo taýlarda dowam edeli. Bu näme diýmek? Eýeçilik duýgusy ýok diýmek. Eýam özüne degişli bir toprağım nemesini özüne alyp bilenok jogapkärçiligini, eýeçiligini. Mesela şu taýda ben jemledim. Sağ olun. Sağ ol Muhammed kardeş. Şu yerde vatandaşlar şu yayını paylaşmanızı, köprek like basmanızı şu yerden sizden haýyş etip yüzleniyiz. Köp adamlara ulaşsın, köp vatandaşlarımızın gelip şu yere bizim bilen bir arada bolmaklaryny şu yerden ýene bir gedek haýyş edýäs vatandaşlar. Hoş sağ olun. Şu yerde men ýa-ni kardeşleriň belleşi ýaly şu bir problemany gozgosam, şu zincirlama ýam aňyrsyndan näçe sany müňlerçe problema öňe gelip durda. Bir zincirlama bir zat bu Türkmenistanyň içindäki problemalar, meseleler da. Şoň üçin şu Türkmenistanda şuň kuguna sistema ýok, sistema. Sistemada näme? İnternet bilen. İnternet ýok bir ýurtda. Şuň kun internet ýok Türkmenistanda diýsen hemme üstüňden gülýär. Şu bärde de ne şu Türkiýede da şey diýip aýtsan geň görýärler. Näme üçin internet ýok? Mümkin däl diýe. İnternet bolmadyk ýurtda nähil bir zat sistema iş öňe gitmeli.
vatandaşlar. İnternet bilen hemme zat şunkun internet bilen amalaşırlıyor. Emma bizim şu baylıkta, yer astı, yer üstü baylıkta 4. yerde duruyan Türkmenistan'ımızda internet yok. Vatandaşlar. Bu da yankıyalı sisteman yokluğu. Sistema nem için yok bizde? Bir Uygurca olmasan fundament kuruluyandır ilk bilen. Fundament tayarlanyandır. Emma bizim Türkmenistan'da şu fundament kurulmadık. Bu da näme demek? Sistemanın yokluğu. Misal üçün Türkmenistan'da bir edara gidip ya da yaşayan yerinden spravka alacak olsan ya bir şonyalak bir kağıt alacak olsan yürüyte ayağın süyrep gitmeli. Barvam novoto durmalı. Bu da näme demek? Sistema yok. Hiçbir sistema düpten işlenek. Yani şu Muhammed kardeşim, beylek kardeşlerim bellep geçti da Türkmenistan'da öndürülen nevitin gazın bize hiç ili statistikası berlene vatandaşlar. Şunu başka bir yurtta eğer başka bir yurtta şunu yalak ön çıkarılan olsa yer astı yer üstü baylıklar öndürülen olunla ol saat şon neçe kub metre çıkarıldı, neçesi işlendi, neçesi halka sarf edildi, neçesi hazina koyuldu. Bu zatları saat ödü sistema boyunca biz göz yetirip bilerdik. Emma Türkmenistan'da şu zatların hasavatını sormalı vatandaşlar biz. Biz şu yerde şu kuramamız, zenanlar kuraması bolmağına qaramazdan biz şu canlı yayını açıp şu yere vatandaşlarımızı has köprek çekelim, vatandaşlarımıza köprek bilgi verelim, öz fikirlerimizi şu halkımız bilen, vatandaşlarımız bilen, yurttaşlarımız bilen Türkmenistan'ın daşınma içinde yaşayan olsun, fark yok. Şolar bilen öz fikirlerimizi paylaşalım deyip şu yerde sizin bilen bir arada vatandaşlar. Şoň üçin köprek bizim bilen qalın, bizim bilen fikirlerinizi köprek paylaşmanızı yine bir gede kayışt edip yüzleniyen şu yerde. Söz alacak vatandaşlar var olsa baş üstüne. Bu yerde ben elmem kaldırdım yani yeni gönü girdim. Bağışlarsınız. Gel. Bir yerde şol yankı neme meselesi var da hani biz hazır yankı çayxanada da gündelik geden grubun görmedi. Has bir neme görünüşünde aktiv görünüşünde yerine getiriyoruz. Onun için birinci bilen şol yankı katnaşıcılar nem etmeli. Yayınları paylaşmalı. Ondan da şaram kardeşlerimizden birazcık has aktiv bolmalarını mene isteyen bu meselede gerek olsa yine de bir bilerek bir nemetsek yığınışı geçsek Aycan Hanım. O doğru. Biz entek bunu kan devam eder sebebi biz şu yerde akşam özümüz şu kurucu meclis olup bir teklifi orta attıktan şu canlı yayını hep de 1. 3. 4. 6. günleri hepdenin canlı yayın etmeyi teklif edip orta sizin bilen bir arada bolmağı islap biz vatandaşlar şunu teklif ettik. Şunun biz yine devam ederiz vatandaşlar. Başka da öz fikirlerini koşacaklar var olsa bize gelip koşulup bilerler. Hükman koşulmalı vatandaşlar. Oğuzhan buyur. Buyur Oğuzhan. Bir şu halkımda şöyle bir bilgi verecek bolýanda. Şimdi nähil edip şu meseleleri ortaya çıkarmalı, nähil edip yurdu gutarmalı diýen sözlerine ya da hemme daha düşünüp otuyorlar yöne. Şunun näde başlayacağını bilen nokta. Şunun için herkes birine acısını paylaşıp ya da görün yerinde bir samimetini görkezip Türklerin äýli. Görün yerinde hemen bir düştü mü hemen barıp eline çekmeli bilýändirler. Ya da kömek etmeli bilýändirler. Biz şu dağıtları başladık günümüzde yani biz oyanıp başladığımızdır. Şu dağıtları etmeli. Türkmen görün vakti kaçmalı değil. Ve şuna yardım etmeyene. Bir-birimizi elimizden tutmanı öğrenmeli. Şu haçan bir-birimizi elimizden tutmanı öğrenen vaktimiz bir de ya yurdun iyisi bolu bilyez.
Yani Türkmen dolandırıyor. Ya da bir yerde iş görüp berse de şonun pul almana çalışıyor. Aylığın yartını verirsin. Hemmekçi gen görüyor berde. Gari işi girme üçüne pul veriyor mi? Ya da şu yerde iş tap veriyor deyip senden pul almana çalışıyor. Şu dağıtları etsen daha sen kötü güllere taraf gidip var ya. Öte sen şunu işsiz kaldı mı eline tutup işe yerleştirip bilyen yerinde havar alıp canlaşıp durup şona destek bolduğunca şol ortada birinin arasında samimet töreye. Hem vatan duygusu başlanıyor millette. Ödölünde duygu başlanıyor. Dahil bir yet bölmen bir yerlerde. Ne hemşin geldik deyip iki arada bir gururlar başlanıyor. Şu dağıtlara başlamalı bizim millet. Birbirine saygısı, acısını paylaşmanı, çukura düştü elinden çekmeni. Şu dağıtları öğrenen günü bizim halk ayaklanmaya da hiç nemesi gerek yoktur. Yüzünün uğruna yakıp giderler. Bizim halkın bir samsık millet değil. Yani şu güne bizi yürüyü telak getirdiler. Birbirine düşman edip, birbirine kışkırıp, problemlerini başka yerlerden gözleyip, öz üstlerinden eltmeyecek bulup. Şu dağıtlardan başlamalı. Biz tədiden, külden oyanmalı. Külden toplamalı. Hemme dadı. Yurdu tədiden vurmalı. Şunun üçün samimete girmeli. Halk birbiriyle siyle hormata başlamalı. Yani kurucu mecliste ne ayli? Birbirine ne ayli saygılıdır. Hemme vatandaş şolar yal bolun da biz yurdu eyesi. Biz yurdun eyesi olabiliyoruz. Birbirimizden kaçmalı değil. Böyle sağ olun. Sağ ol Oğuzhan. Sebebi Saparağa'da, kən çıkışlarda da, çayxanada da, toplantılarda da bellep geçiydi. Şu samimi bolunlu, insan samimi bolunlu hem zat öz-özünden çözülmeli diyedi. Şu doğru bellep geçiyor. Sebebi her kimine misal üçün adam özü ayna seredip özünün nirede näme iş etip yöründüğünü bir seredip durup pikir etse hem zat öz-özünden çözülecek. Sebebi yurttaşına gitmek demek bize çıkalga değil vatandaşlar. Yurttaşından bir çörek pulunu, ekmek pulunu gözlemek katı utanç zat. Acan hanım benim bir söz aldım. Baş üstüne parahat buyur. Şöyle yani Oğuzhan kardeşimiz, vatandaşımız katkı sözler etti. Buna neyme değil ya, ağzıylık böyle derler. Ağzıylık deyip bana değil mi ya? Yine aydalar ağzı verir neyme, ağzı verir der mi? Bizim fikrimiz var. Buna fikir varlık değil ya. Ağzıylığı dağıtıp bolyandır. Her zaman ne açıklaysan. Ağzıylık olup bolyanlar. Fikir var olup bolyanlar. Fikrimiz bir, yüreğimiz bir, alacakalamız bir. Son için bir yerde fikir varlık, Allah'laşıklığı, saygılığı diyenler. Unutmayın vatandaşlar, buna ağzıylık değil mi ya? Fikir varlığı değil ya. O zaman halk ve doğruları öz arasında hükümetin edeceğin terörçülük hareketini ne olup da yanlışlıklarını öz arasında halk öz açta gurur etip başladı mı? Ana şol halk ta ayaklanmalı, ta nimektir. Öz arasında kimselikte gürlemeyen olsa bolmayan eldir. Hükman ilki gürleşmelidir öz arasında fikir alışmalı halk. Neyme kim, neyme eksik, neyme artık bu neyme yanlış. Şu zaatları aydıp başlandan son halk öz-özünden fikri gelip bir oylanıp başlar. Yani ne halk bir tava gelip ne ayaklarında olacak deyip. İlki öz ara fikir edilmelidir vatandaşlar. Oğunluklar duramelidir. Oğunluklar önemlidir. Oğunluklar olmasa bolmaz. Hükman oğun adam bu oğunluk dözülmeli. Sağ olun vatandaşlar. Sağ ol Parahat. Sağ ol. Doğru yine şu oğunluklar harekette bizim öz oğunluklarımız yönü. Şu yöre koşulup bilmedik vatandaşlarımızdan haşit etip yüzleniyiz. Oğunluklarını hükman 10 adam toplamalı teoriyonu. Özünün fikirlenşip bir doğru yolu gidip bilecek, doğru yolda yürep bilecek adamlar bilen bir arada bolup şolar bilen fikir alışmalı. Sebebi bu Türkmenistan deyilen
bir yurt toprak yok bolup gitmek nemesinde durda şu wagt. Iň soňky noktasında dur şu wagt. Şoň üçin ýurdun içinden her kim gaçyp çykyp ýurdun içinde hiç adam kalmadyk. Geçen ýygnaklaryň toplantylaryň birinde bellep geçdi watandaşlar. Bir Maryan bir owasynda hiç ýeli erkek göbekli ýaşaýjy kalmadyk. Bu da näme diýmek? Ýurtdaşyna gidip ine ýaňa bir Muhammed bir kardeşleriň biri bellep geçdi da şu Türkmen marda kän öýlerini satyp oturýarlar diýip. Bu näme diýmek? Bu kıyınçılıktan kaçıp gidip sen yurttaşından bir çörek pulunu gözlemek demek. O bize çıkalga değil vatandaşlar. O bize hiç açanam çıkalga değil. Sebebi biz meselenin düp sebebini gözlemeli. Bir yumoğu çözülecek bolsan şonu zenan maşgalalar gowy bilýändir. Bir yumoğu yani çoloşup oroşup yatan olsa şonu çözlemek için şonu uzun bir neme gidendir. Şu yumak çözlenen ýaly şu meselenin düp sebäbini araşdyrjak bolmaly biz. İzarlap şonu çözmek bilen bolmaly. Sebäbi bu meseleler şu wagt biz görnäçinji meselenin gurrungyna da oturýarys. Emma birinji meseleni biz aýdyp bilemedik. Halkymyz şonu düşünmeli. Halkymyz şu öz hakyny, hukugyny talap etmeli. Sebebi biz taga gromasında da kän çykyş etdik. Umyda hanım bilenem, beýleki zenan kardeşlerimiz bilenem. Zenanlarymyzyň iň bir gowgatlagy şu wagt ýurtdaşynda. Çağa da öndürüp, çağa doğurup Türkmenistany geljege tarap alyp gitip biljek ýaş zenan maşgalalarymyzyň hemmesi ýurtdaşynda. Bu näme diýmek? Biziň ýaş neslimiziň ýok bolup gitmeginiň bir esasy sebäplerining biri. Bizim ertir çağçıklanmadan şey edip yaşamalımy. Çağçıklanmadan şey edip men aeroporda gelip bir $6000 bilen yurttaşına çıkmalı diyen düşünce bilen yaşamalımy? Yok. Yok beýle zat. Vatandaşlar. Biz şu ýerde gurucu meclis hökmünde Milli Halas Etiş Komitetiniň agzalary hökmünde şu ýere bütün yurttaşlarymyzy toplamak isledik. Şoň üçin hem şu canly ýaýyny açdyk biz vatandaşlar. Köprek bizim bilen ara gatnaşykda bolmagyňyzy sizden ýene bir gede kaýyş etip ýüzlenýäs. Geljekki gepleşiklerimizde de öz pikirleriňizi, başga nähili pikirleriňiz bar. Hökman şolary orta atarsyňyz diýip umyt edýäs sizin bilen. Sebebi Türkmenistan şu gurucu meclis ýa-da Milli Halas Etiş Komiteti alyp çykmasa başga bir neme guramy ýok bizim garşymyzda. Sebebi haýsy bir ýurt Ýewropa bolsun, başga ýurt bolsun, täzeden bir neme gitjek bolsa, rejim çalşygy boljak bolanyny hökmany suratda Milli Halas Etiş Komiteti gurucu meclis hökmany bolmaly. Ine şu Belaruslar näçe gezek şu Lukashenkany aýyrjak bolup näçe gezek 1 ýylmy, 2 ýylmy sokaklarda, köçelerde toplanyp halky şeytip gezdiler. Ýöne näme boldy? Boş boldy. Sebebi olarda gurucu meclis ýokdy. Şol rejimi aýranyňdan soň ýerine oturtmak üçin gurucu meclis hökmany suratda gerek. Vatandaşlar. Şoň üçin bizden başga Türkmenistany halkymyza bir halkyň eginden çekjek guramy ýok vatandaşlar. Şu ýerden ýene bir gedek ýatladyýas. Siz hökmany suratda bizim bilen köprek ara gatnaşykda bolup, köprek öz pikirlerimizi şu ýere näçe adam gatnaşan bolsa 15 adam gatnaşdymy, 20 adam gatnaşdymy, ertir şoň 30-40 adam bolmagyny biz şu ýerden isleýäs. Vatandaşlarymyzyň has köprek biz bilen ara gatnaşykda bolup, şu meseleni näçe köp vatandaşlarymyz bolsa her kimiň öz pikiri bilen çözüler diýen umyt bilen şu canly ýaýyny açyp oturýarys. Yine de şu meseleleri çözmek için ya da şu meselelerin bir yerine düşünmedik vatandaşlarımız bar olsa bizim Halkın Sesi medya kanalımız var YouTube'da. Neme var? Beyleki köp kanallarımız var vatandaşlar. Şolara girip hükman seyredip bir meseleni öğrenecek olmalı.
Biz hükman analiz etmeni öğrenmeli vatandaşlar. Analiz etmen. Türkler ina eleştiri diyer, eleştiri. Birini eleştirsen, sen eyyam şol adamdan üstün olyan. Birini analiz etsen, eyyam sen göz yetimin biraz bolsa da giňelmek bilen oluyor. Vatandaşlar. Başka pikirlerini aytjak olsa, ya da Ümit Bey soru vami sana görünýän olsa, belki koşulup bilerler. Sonra yokuşmadı. Başka bize koşulacak pikirlerini aytjak vatandaşlar yok olsa näme diýes onu jemläýliňmi? Hava cemle verelim. Bugün başlangıçtı. Gatık oldu. Hawa. Hemen de çok sağ Cenab-ı olun. Kur'an'ımız olan için hawa. Ümit Bey sana da köp sağ olsun aydy. Sebebi şu yerde canlı yayını açıp bize şu yere bir ara toplanmamız için, şu vatandaşlarımızın hem gelip öz pikirlerini halkımıza öz dilleri bilen yetiren için köp sağ olsun aydy. Sebebi bu tağı kuruması Gatı ertir denanlarımızın arkasında duracak, şoların bir arkasında dağyalı olup duracak kurumaların biri. Sebebi denan maşgalanın Gatı köp evine yük düşüyor. Biz bunu ken çıkışlarımızda aşağı çizip ayttık da. Yani vatandaşlarımızın aytışı yalan mar taraflarda zavod fabriklerde zavod fabriklerin qalındısı deydi Muhammed kardeş bellep geçti. Şol zehirli bir maddalar zenan maşgalaların önülgesizligine de getirip bilýär. Her hili hastalığa, her hili kesellere yol açıp bilýän näme şol. Şol zavod fabrikler. Şu meseleni gozgasaň şu eline gelip dur Türkmenistan. Onun için bu bun ertir gutorjak meseleden vatandaşlar. Şu gepleşikden birazajygam bolsa özüňize gerekli bir maglumat alan bolsaňyz, pikirleriňiz has birazajyk giňelen bolsa biz yine de gaty bir begençli duygulary başymyzdan geçirýäs da vatandaşlar. Şuna gelip öz pikirleriňizi ýazanyňyz üçin kommentlerde de köpräk ýazmaňyzy yine de haýyş edýäs vatandaşlar. Bizim bilen köpräk galmaňyzy, şu ýaýyny köpräk paýlaşmaňyzy, köpräk abone bolmaňyzy, bize gelip köpräk pikirleriňizi aýtmaňyzy yine birgede haýyş edýäs vatandaşlar. Ertirem canly ýaýynymyz bardyr. Halkyň sesi Türkmenistan kanalımızda boljak saat 9'da, geç saat 9'da vatandaşlar şu yerden ýatlatmak isledim. Şoň üçin hoş sağ olun, bizim bilen köpräk bir arada bolmaňyzy isleýäs vatandaşlar. Hoş sağ olun, ertirki ýaýynymyzda görüşençe.